Nazar tayin mi? Tayin. Başlayalım mı? Bilesin geliyor mi? Assalamu alaikum Türkmen Portal web saytımızın mehriban tomuşçuları. Biz gepleşimizin bu sahanına sizin bilen buğulgaymağın, yani marojnenin täsin we gyzykly maglumatlar bilen paylaşmak isläp, eger de tayin bolsaňyz, destine başla. Tomsaň ysy güller, yani göwnüňe bu ideal birdatlar köýtediýän güllerim ýetip geldi. Bu güllerde adamlaryň iň köp iýmäge isleg bildirýän zat hem elbetde dükanlarymyzyň soğuducularyna sitran bolupdyr. Belki onu soğugan bolsa iýmek halamayan adam ýok bolsa gerek, dogry-da? Oňa doňdurma, ýa bolmasa başgaça buğulgaymak diýär. Ýoksa da bu süýçülük barada bilmek we onuň peýdary hem de ziýarly taraplaryny öwrenmek bir hakykatdan hem gerekli maglumat. Yer ýüzünde nähili datly görnüşleriniň badygyny bilmek elbetde biziň üçin ökmany bir gerek bar. Gelin mehribanlar, şu gün şular dogrusynda giňişleýin görüňi berek. Tanymal kompozitor Grigoriy Gladkowyň çağalar üçin döreden meşhur aýdymyny Для чего был создан мир? Для того, чтобы есть вампир. Dünya näme üçin döredilendirýär? Elbetde plan 1 iýmek üçin diýen tetirler elbetde çağalaryň we uly ýaşlylaryň buğulgaymak iýmek näde derejede halaýanlyklary barada duýgularyny beýan etdi. Buğulgaymagyň öz bolşy taryhy bardyr. Öz bolşy taryhy diýilende elbetde ökmät uratda haýran gallarjy diýmek. Köpler bu süýçülük 10-njy asyrda oýlanyp taplandyr diýip pikir edýärler, emma bu düýbinden beýlede. Buğulgaymak 4000 ýyl mundan gowrak wagt mundan azal Qadim Xitayda ýüze çykypdyr diýen garaýyş bilen taryhçylaryň aglabaty bugünkü güni ýalaşýarlar. Şol wagtlar, ýagny biziň eýýamyzdan 2000 ýyl mundan ozal Xitayda köşkde guralýan davrlarda stola buz bilen gatylan apelsin hem de nar bölekleri goýulyp başlandy. Olar başgaça bir näçe meýweler bilen garylyp teşnirlikden galynýar. Ýa esasanam ýürüjüňi sowudýan önüm hökmüni aýratyn usullar bilen taýýarlanmagy başaryldy. Bu süýçülügiň buzuny başy garly belent dağlardan getiripdirler. Onu yatanlarına bolsa gar bilen buğdun ikisini bilelikde oşup üstüne limon, alma, ölce, nar ýaly bir näçe meýweleň bölejiklerini atypdyrlar. Şeýdibem soğuk meýwe süýçülükleri ýymy tökümine jemgyýetde giň orun alypdyr. Häzirki wagtda ýen ören tagamly buğdaymaklanmadyň ilkinji usullarynyň alamatlary dogrusyna biziň eýýamyzdan öňki 11-nji asyrda mälim bolupdyr. Muny Shi Tsin diýip adlandyrylýan taryh kitabyň şaýatlyk etmeginde hem görmek bolýar. Bu ajaýyp sunugat Xitayda daşary ýurtlara hem tiýahatçylaryň tagallary bilen ýaýrap başlapdyr. Qadim Part halkyna we greklerde doňdurmanyň ilkinji görnüşleri buz bilen goşulan süýtler, çakyrlar, meýwe şiirleri bolupdyr. Bu diýilli Xitaydan ödüňelikde oýlap tapyş diýilligi däldir mehribanlar. Şolaň ählisynyň düýbi Xitayda we Xitaydan ýaýrak giden önüm hökmüne belli. Qadim Xitaydan buğulgaymak taýýarlanyşynyň Ýewropa we beýlik günmatar ýurtlara ýaýramagynyň taryhda meşhur fiýahatçy Marco Polo sebäp bolupdyr. Sag bolsun. Ol fiýahatlarynyň dowamyna buğulgaymaga, ýagny süýt bilen goşulan buğda meýweleriň bölejiklerini atylmagyna az gawat gelmändir. Iň täsirli we datly gören datlarynyň biri bolan soň Marco Polo 13-nji asyrda buğulgaymagyň Ýewropa medeniýetine giňden almagyna goşupdyr. Käbir çeşmelerde onuň bu tagama buğda bagşlap kitap ýazandygy barada hem beýan edilýän ýani anyk faktlar bar. Şonuň netijesinde Rimde buğulgaymagyň öz bolşy görnüşleri kemkenden meşhurlygy eýe bolup başlapdyr. Part halkyna hatda buğulgaymaklaryň meşhurlygynyň artyp başlamagy bilen ýakçaly diýip adlandyrylýan buğulgaymak we beýlek sowuk zatlar saklayan emeli sowudujy binalary bolupdyr. Bu döwürlerde buğulgaymagyň düzümine tokoy meýweler bilen birlikde et we sala ýaly önümler hem goşup taýýarlaýan ekenler. Muny adamlar özlerçe şol mahallar akutak diýen başgaça aýdylanyna Eskimos diýen manyny aňlatýan söz bilen adlandyrdylar. Doňdurman ýymy tökmünde giňden peýdalanyp başlan adamzat jemgyýeti biziň eýýamyzdan öňkü 5-nji asyrda buğulgaymagyň ilkinji atly görnüşini, ýagny falude buğulgaymagyny oýlap tapýar. Ol gülgüne renkli, suwly, lime tagamly we köplençe ýagdaýda bolsa uğradylan pisse hepilen şeýlere görnüşde umman taýýarlanýan ekenler. Şeýdip tepýär diýipsizler. Buğulgaymak islen zadyny goşup, isleýişiňe görä taýýarlasaň tagamy bolmajakdygy mehribanlar elbetde öz-özüňden belli. Munyň üçin elbetde naharyň taýýarlanyşy ýaly kesgitli, datly tagamy suwd edilen resept gerek bolýar. Ene buğulgaymak bagatda hem edilen nahar reseptiniň ýaýramagy bilen onuň bişirilişini öwrenişi ýaly. Buğulgaymak taýýarlamagyň reseptiniň köpçülikden mälim edilmegi hem onuň dünýä ýurtlaryna meşhurlygy eýe bolmagyna getirdi.
Buğulgaymağın tagamlı görünüşleri barada söz açan, onun reseptini beyan eden ilkinci maglumat 1718-nji ýylda Mrs. Mary Angel Londonda çap edilen reseptler ýygyndysynda ýaýrap köpçülikliň öwrenilipdir. Buğulgaymağın senagat, ýani köpçülikliň satmak maksady bilen 19-njy asyrda Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna, Baltimore şäherine öndürilip başlandy. Bu ýerde ilkinci buğulgaymak öndürýän fabrik bolsa 1851-nji ýylda şol şäherde peýda bolýar. Şonuň bilen birlikde ýene-de bir bellemeli zatlaryň esaslarynyň biri ilkinci buğulgaymak satýan dukan bilen bagly bolup, ol birinji gerek Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Glendale şäherine 1945-nji ýylda buğulgaymak kafesi hökmünde işläp başlaýar. Ol häzirki wagtda ýer ýüzüniň eng bir meşhurlyk kazanan Baskin Robbins buğulgaymak kafeler torunyň döremeğine esas bolup hyzmat edýär. Täsin ýer bu kärhana häzir şenli dünýäde buğulgaymağın müňlerçe görnüşleriň güde çykmagyna hem ýardym edýär mehribanlar. Göz öňüne getirip gördüňizmi? Müňlerçe görnüş. Bu maglumat näme aňlatýar? Elbetde ol hem buğulgaymağın adamlaryň eng halayan zatlarynyň birdigine şaýatlyk edýär. Çünki bugünkü günde çenli adamda jemgyýeti buğulgaymağın turly önümler bilen goşunlar bilen gadallaşdyryp goşmak arkaly süýji datly tagamlaryny gazanmagy we döretmegi başardylar. Häzir şeýle şol müňlerçe görnüşden eng meşhurlary diýilip şokolad örtükli Eskimo, wafli gapdaky plombier, truboçka dondurma, briket dondurma, sandwich dondurma, meweli buz, pirogly dondurma, şerbet italyan buzy, kökeli Alyaska dondurma torty ýaly bir näçe görnüşleri biziň döwrümizde giňden meşhurlygy eýedir. Buğulgaymağın eng isleg bildirip ýylýan süýjülükdigini Guinness'in bütün dünýä rekordlar kitabyna girden dondurma kafesi hem aýdyn tasdikleýär. Latin Amerikasynda ýerleşýän Venezuelanyň Merida şäherindäki Halidaria Colomoto dondurma kafesi aljylary eng köp türli görnüşli buğulgaymaklary kötürilýän ýeketek kafedir. Oňa müşteri bolup barýan kafenin tagamnamasyny naky müňden gowrak buğulgaymak görnüşlerinin islen görnüşini taýýarlap alyp bilýär. Edilädir ki wagtda Thomas Paslanyň gelip ýetmegi bilen adamlaryň eng isleg billeri ýani onda da täzeçil tagamlaryna garaşan tüýjülikleriň biri buğulgaymagy bolup, ol ýurdumyzda hem bir näçe kärhanalar tarapyndan öndürilip halkymyza ýetirilýär. Ýergelene welläp geçsek, ýakynda Ýaponiýaly kondiserler dünýäde eng gymmat dondurmany hem döretmegi başardylar. Bu tüýjüligiň bir adamlygynyň bahasy 18.000 Amerikan dollaryna barabardyr. Hatta ondan hem gowrakdyr mehribanlar. Onuň taýýarlanyş usuly 1,5 ýylyň dowamyna döredildi. Gaýtalanmajak süýjüligiň düzümine dünýäniň eng gymmat önümleriniň biri Italiýanyň Alba şäherine ösürilip ýetişdirilýän ak trüfel goşulýar. Bu kömelegiň 1 kilogramynyň bahasy takmynan $14.400. Şeýle hem konditorlar ören gymmat bahaly bu dondurmanyň düzümine Parmigiano Reggiano peýniri hem sake çökündüsini hem goşupdyrlar. Bu demek mehribanlar dünýäde näme süýjüde apalsa bir ýere jemlenipdir. Süýjülik eýýäm Guinness'in rekordlar kitabyna dünýäniň eng gymmat dondurma hökmüne girmegi başardy. Mehriban ýerleşler edi watandaşlar bilesin gelemakly gepleşmeden bu kitabyny hem elbetde ýetirmek islen gydykly maglumatlardan şulardan ibarat. Gepleşmek sähälçe göňüňizden turmasa like goýun we tesir ýazgyň umman nämetlerden öýdüňiz. Owulýaňyz biz bolsa siziň bilen hoşlaşymyk sebäbi Türkmen portal Elmydamy online ýadyňyzdan çykarmaň we Elmydamy Türkmen portal bilen galan sebäbi ol siziň eng ygtybarly maglumat şişmäňizdir. Ýöne ýaşy günlerde, gowy habarlar bilen görüşýänçek mehribanlar, hoşda bolun we elbetde özüňize hoja